Onsoň äsli maksat nire? O tafi. Bu dünýe näme? Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir, amanatjan tene myhmandyr. Ýüzüňe gülüm gülüm da, oglankaň, oglan bolsaň-a ulalasyň gelýär. Ulalsaň hem öýlenjek diýýäň. Öýlenseň soňra öýjä saljak diýýäň. Onsoň ogla berjek diýýäň, gyz çykarjak diýýäň, barýarsyň, sakgala ak giripdir, ýaş edipdir, gyrka, ölümiň alamaty gelýär men diýýär, gelýän diýýär musulman dogan. Äsli maksat o taýy. Allah bizi şonuň üçin iberipdir. Bu dünýe maksat däl musulman dogan. Haçan gitjek? Allah bilýär haçan gitjegimizi. Meni seniň şu dünýede mesalymyz näme? Meni seniň mesalym Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem özi aýdypdyr. Bir gün Pygamber hatda hatdan murabban bir däne dört burçak hat çekdi diýe mustatil şekil. Ortasyndan da bir hat çekdi diýe ujy daşyndan çykyp oty şeýle. Ondan sonra daş töwereginden hat çekdi diýe. Pygamber aýtdy diýe, şi inelekem hada insan çyzyň ortasyndaky duran ynsan diýdi diýe. Ondan sonra ol çyzykdan daşary çykygly. Bu näme? Ynsanyň umydy, arzusy diýdi diýe. Ondan sonra bu daş töweregindäki näme ýa Resulullah? Daş töweregindäki ynsanyň ajaly diýdi diýe. Muhitun bihi, aw kad ahata bihi, daş töwren alygly, haçan alsa alamaly. Daş töwrendäki zatlar näme? Zendigiň muşkulaty, dümew, ol, bi, algy, bergi, ýene bir zat. Mundan nejat tapsa ol aljak, ondan nejat tapsa ol aljak, ahyr bir gün aljak. Musulman dogan pygamberimiz maňa saňa, meni seniň zendigim şony düşündiripdir. Daş töweregimize ajal alygly. Haçan gitmeli? Allah bilýär, şu gün bolsa bolamaly. Onuň bir aýda bolanak heniz. Hafyz Ismail diýýär, dost oglan Sarabanda. Özi zenanasy bilen gelýär. Özi bolasa 30 ýaşynda. Zenana 24 ýaşynda, gewresinde oglan, yzynda iki danjak oglanjyk, gyz oglan. Ha, erkek oglan başda, erkek oglan. Ogly gyz oglanjygyny öýde goýup gaýdypdyrlar. Beter bir faal oglanlaryň biri, mekdep gurup, zat edip, äjip bir yslama hyzmat guzar. Biz nägadar umydymyz bardy ondan. Nägadar umydymyz bardy. Ine hem gelýär, goşda garşy Zahadana tarap alanakam göterýär, maşyn urýar. Özi derja. Zenansa derza, oglanjyk şoda, gapyr-gapyr zat döwülip, küllen şu durşuna gitdi diýýär musulman dogan. Zindigi işi. Haçan gitjek Allah bilýär. Ýöne bir gün setleset musulman dogan gitjek, şu nefes çykyp du, öwürläp girermi, girmermi şuňa şek, şek bar musulman doganym. We nefesiň girende öwürläp çykarmy ýa çykmarmy şuňa şek bar. Emma ölüňden soň direlmeklige bir zerre şek ýok musulman doganym. Allah şu dünýäni o dünýäni abat etmek üçin iberipdirler. Ölüm başa geljek. Hetmin geljek aş. Ýöne şu günki biziň aramyzda ölüme küllen ýatdan çykyly. Ölüme fikir edilenak. Ölümden gürrüň ýok. Hemme zatdan gürrüň bar. Ölmeli. A sen güýä ki nauzu billah musulman şu günki gün şu dünýeden çüým ýaradylan ýalak dagy. Halyňky beýle däl musulman. Ölmeli ha biz. Çyndan gitmeli ha. Ebedi bir ýaşaýyş bar öwdeşi. Bir gün, bir ýyl, ýüz ýyl, ýüz müň ýyl, bir million, bir milliard dä, ebedi, ebedi ýaşaýyş bar. Allah her ýylda şu kemez-kem bir ýyl salyp köketdi daşyny. Öldürip dur, direldip dur, öldürip dur, direldip dur. Ta ynsanlar ýagyn etsin şol kyýamata.